Assalamu alaikum, qadarlı Guymanın atlı gepleşiginin dinleyicileri. Biz sizin yüreğinizin kısmatlığını şimdi şartlanmağınızı isläp, Guymanın atlı gepleşigimizin yeni bir sahanına başlayarız. Ve muhoda gelmedi. Kadırlı dinleyicilerimiz, siz gözünüze getirip görün. Men gepleşige gelmeli vaktine geldim. Ondan sonra olsa yarım saat vakt geçti. Yarım saatin içinde de muho gelmedi. Men ne etmeli şu gepleşige başlamalı. Ol şeyle. Dinle giyeceğe kalıp geliyor. Yer muho ne deyip ne aydarsın. Bolya kadırlı dinleyicilerimiz. Entek muho gelince, hazır men size Guymanın atlı gepleşigimize gelip koşan teklifleri hem de tanqidi bellikleri okap bereyim. Incoming message. Bu hatta şeyli deyler. Salam, qadarlı Guymanın atlı gepleşiginin redaksiyası. Sonku devirler internette Spaces bulgamının yapılarının sebeple sizin Guymanın atlı gepleşiginin hezil.spaces.ru ya da hezillik.spaces.ru yalı saytları öz işlemelerini besetti. Biz ona düşünüyoruz ve size şeyle maslahat ile yüzleniyoruz. Eğer de siz Yandex.ru saytına özünüzü poşta açsanız, Yandex disk döretseniz, hem de her gezek çıkarayan gepleşiklerinizi Yandex diske koysanız, poştanıza yazılan adamlara gepleşiğinizin tanıgısını uğratsanız, sizin gepleşiğinizi yüklep alıp bilirler. Bu teklifi veren size Serdar Babayev. Bize bu maslahatı vereniz için size köp sağ olsun ayıcağız. Sizin teklifinizi göz önüne tutarız. Bu hatta olsa şeyli değil yer. Salam, qadarlı Guymanın atlı gepleşiginin redaksiyası. Biz sizin Guymanın atlı gepleşiginizin her gezek sahanına sabırsızlık bilen qaraşýarys ve dinleýärys. Ýöne näme üçindir gepleşiginiz düzgüne laýyk gidýär diýilse de iş yüzünde belli zat yok. Sizin gepleşiginizin yılla biri ya da ikisi çıksa da zor orluğunuzdur. Düzgüne salmanızı sizden haýyş edýäris. Hormatlamak bilen Kerim Aýdawdyýew. Biz sizin o teklifinizi nesip bolsa göz önüne tutarız. Edil her heptaning ýekşen bugünü Guymanyp bilmeseňizem her ayda bir кезек gepleşigimizi dinlejekdiňizi sizi inanyrmaga ruhsat edin. Bu teklifte olsa şeyli deyýär. Assalamu alaikum, qadarly Guymanın atly gepleşiginiň redaksiyasy. Biz sizin Guymanın atly gepleşiginizi dinleýäris, emma gepleşik ýa bir gyzykly ýerine ýetenne gutorup galýar. Siz gepleşiginizi 10 ýa-da 15 minutdan artyk wagt goýbermeýärsiňiz. Hem üçin beýle. Gepleşiginizi hiç bolmanyna yarım saata ýetirseňiz, sizden hoşal bolardyk. Hormatlamak bilen Täç Muhammed Orazow. Biz ona şeýle jogap berýäris. Täç Muhammed Orazow, gepleşigimizi yarım saata ýetirsek bolmaýar. Sebebi degişme gepleşikler hemişe 10 ýa-da 15 minut dowam etmeli. Ondan artyk dowam etmeli. Dine bayramçylyk günleri we şoňa meňzeş belli günlerde bizim gepleşigimizi yarım saata ýetirip bilýäris. Meselem, Guymanın atly gepleşigimizin täze ýyl sanyny siz yarım saatlap dinler bolmaly. Dinlediňizmi? Berekellah. Oňa köp sag bolun. Bu teklifte olsa şeyli deyler. Salam, qadarly Guymanın atly gepleşiginiň döredicilik topary. Biz sizin Guymanın atly gepleşiginizi ýygyderli dinleýäris. Bu gepleşikde sizin berýän degişmeleriňizde käbir rus sözleri gabat gelýär. Şolary türkmen diline terjime etseňiz hassa gowy bolardy. Meselem, bir gün tokoyda obýewleniýa asyp goýupdyrlar. Ine şu ýerine siz bir gün tokoyda bildiriş asyp goýupdyrlar diýip terjime etseňiz ýa-da ýene bir degişmäňizde ikor dukanyň öňünde dur. Olaryň bir beýlikisine ýüzlenýär. Hol duran ýüzü gördüňmi? Ana şonu çilsem näçe adamsa bolar.
Beylekisi, ay dost, ol suciya bağlı. Ine suciya diyen sözünüzü hem kaza bağlı deyip tercüme etseniz sizden hoşal olardık. Hormatlamak bilen Muhammed Emin Aydoğduyev. Sizin bu teklifinizi hem biz nazarda tutarız hem de değişmelerimizde Rus sözlerini ulanmacak oluruz. Ne bu teklifte olsa şeyle değil yani. Yazgı gidip dur. Hazır kapıyı açmak bolanak. Yazgı gidip dur. Ha Muho sen mi? Karaş onunla. Selamun aleyküm mamma. Ve aleykümselam Muho ne ladılın? Kovu mamma benim yalan şu at. Hay geldim ayöze ha. Aha diyeceğim alıp geldin hani hemen yarım saat bundan ön gepleşiği başlamalık biliyor musun onu? Hemen yarım saat geç başladım sen şonunu da gelmedin yarım saatten uğrak diyeceğim alıp. Yoş kakarlanmam. Ey vay ey. Men sanadır düşünürcük ama mamma şöyle. Men gel yadım öyle yol yapıldı yol yapıp. Son çiğne men var ha. Giyeceğim almalı oğlum. İndi düşündün mü? Ay sizin taraflarınızda yol günlüğü yapılıyor lan. Ay o da şu bizim taraflarda yavan keyan yapılıyor yol. Düşündüm Muho. Böyle alay zaman gelen yerim böyle. Sen nerede oturdun şunu atmam mamma? Ben dinleyicilere Guyman'ın adlı yapılaşımıza gelen tekliflere o kapları oturdum. Ha, o tekliflerden benim havarım var öyle şu poşta gelipti. Nihadır şu teklifi yazan adamların biri yani Serdar Babayev. Şu men yanıma maslahata gelecektiydi özü. Guyman'ın adlı yapılaşımız var arada bir çirecik maslahat etmeliyip verdi. Hazır o maslahatlarını dinleriz. Özü gelecek dedim ben yani o kapları oturdum dinleyicilerimize. Hanımla yapılaşımıza başlayalım baba. Menştayda en son kuca okulmanı alın bir haber var. Şunu o kaplarıyın ondan Guyman'ın adlı yapılaşımız devam eder mi? Ay beyçek olsun baba o atımız ama azdır öze. Ay adam olsa ne gitmeli. Böyle mi baba hani o kapları ne emedip yazıptırlar o hatta. Dinle bu kat, dinle dinleyiciler size. Bu hatta şeyle değil yani. Familyası yok, adı yok, kolu çekilmeyenler. Bunu kim yazıptır ben bilemem. Be, o ne öyle? Adı familyası yok. Be, o kat hani o kakora kim ne mi varırım olsa bizim okumak borcumuz. O şeyle şola. Onu dinleyin. Ey, Guyman'ın Orazov. Gepleşimi ya düzgünlü, tertipli çıkar. Ya da asla gepleşimi çıkarma da şunu beset. Biz sen gepleşimi karışamız dinleyip. Papa zaебало. Papa zaебало. Bu hayvatı ne bakalım bu? Ey gorip lan et gören işlay bu mamma bilyana o beno. Yani on yazatları bizim sürmeyezken on çoklu yani prosto okumalı olan son bizim borcumuz olan son. On okap verdik dinleyicilerimize. Eğer yankılarınız aranızda bağ olsa biz size gepleşimi zorluk bilen dinleyen diyemiz o. İsteseniz dinleyin, istemeseniz dinlemeyin. Şu cevap yank sana da değişli adi yok adam. Konu yok. Çok çile muğab bu niyalaklatları bolaymıştır. Ruhtan düşmeli, gepleşimiz devam edeli. Hazır bizim yanımıza maslahata da geliyorlar ahirin. Ama mamma öyle şu yapılaşımız maslahatlı, Guyman'ın adlı yapılaşımın ıkbalının çözülecek meseleleri olmalı. Onun hemen hazır maslahatı Serdar Babayev geliyence Guyman'ın adlı gepleşimizi değişmelerle devam edelim mi? Şey değil mamma. Gepleşimizi değişmeler. Bir muallim okuvchilarına gurrun veriyor. Hava okuçular, ben uruş gören adam biliyorsunuz. Ben şu uruşta Leningrad'da Nemslerin akşamda ben yaralandım. Şunu... Selamünaleyküm.
Ana güýmeniň atly gepleşigimizin myhmanlary geldiler. Olara "Oho, näl reskan bamyň ötenem." Seri goma. Balkon babay. Gepleşik yapma liparlanetler. Nämçi güýmeniň yapmaly beýine myhmanlar mamaşlarlan tanşol häzir häller maslahata gelýär diýip otyrdım inni. Yo yo ýediňde arkaýyn bolsun güýmeniň at gepleşik raja düşürmelidiler. Tehnik kömek berjek diýipsiňiz. YouTube'da Serdar Babayev diýip ýazýaňyz çykýar. Kanalymyzyň ady Serdar Babayev 2018 diýip ýazsaňam bolýar. Şoýlan kanal, ofisalin adyny aýtmalar kanal. Şon çykyn belki çıkar, belki çıkmaz, öz riskni özüňizden. Mümkinçe kanal. Şo çykýan. Güýmen. Yo, gyzykly diýip goýsaňyz hem bolýar, hezillik diýip men ideýam boýunça. Bu pikirleň gowslap, Yandex goýýarlar. Yandex. Ha? Yandex goýýarlar bet şoňla 10 GB boşer. Onan sen meselem bir goýsa sen silkasyny uradyp birini paýlap, ýa. Like goýmagy. Ingolman SMS-den hem silka uradyp bolýar. O SMS-len onuň Yandexde biz poçta açaýmaly şeýlemi seň pikiriňçe? Yandex. Ot, ine o gowy onuň Google Diskama biz gmail.com'da da oblaka.mail.ru diýip ba. Ine o ýerde de goýar. Durny, Serdar hälsiz işledileриňiziň birini bir zat diýdiňizde, YouTube'a goýmalydyňyz güýmeniň atly gepleşigini. Biz YouTube'a goýar, ýöne türkmenistanlylar YouTube'a girip bilen oklara, olar näderler? YouTube'a girip bilmeýänler öz problemi. Sor girip bilmeýän bolsa diýmek telefonlar bilýänler. VPN alsınlar, VPN. Express VPN. Express işeýärmi? O işe. On registrasiýa etmelilermi näme o VPN-i? Poçtan gelýän bol. Ýazýan ama notada set nedostupny diýip görkezýär. Hiç registrasiýa eden o. Daldyr Wi-Fi goldan. Wi-Fi. Problema. Biz güýmeniň goýdyk, näp bilmesen dinlemäni üçin. O dinleýijiler. Like goýmagy ýadynızdan çykarmaň. Elbetde. Siz tanqydy berliklerinizi hem edip bilersiňiz, tekliplerinizi hem şular ýaly girdip bilersiňiz. Ha o ýene näme maslahat berýäňiz? Man kommentary ýazan. Ýöne komment. kawryň üçine çykan güýmeniň gepleşigine sadaka edip bersen, ay düşünýänsiňiz da bizden birat korlar bir komment. Yo, diýer gepleşigimiz açyk gepleşik. Bäerde diňe açyk gürleşmeli. Biziň maksatymyz şo. Şu güýmeniň bilen hemişe güýmeniň içiňizde sanakdy. Ýüregiňiz sanakdy güýmenmek üçin döredilýän gepleşigine berdiňiz bilýän. Hani durun dinleýijiler, sizden tanışan ok men siz oturlan tanaýan. Dinleýijiler bilen siz tanışdyrmadym ha. Heriňiziň adyr sesiňizi eşitdirip adyňyzy aýdýaňyz. Men aýdaýynmy? Men Resul Life özüm. Durap. Oňar men sana terjime garyň aýtdym, ok diňe adyň aýtmaly. Men Resul Life. Ay, Men Serdar Babayev. Abay. Men Resul Life 1900. Ay, koy. 67-sinde Koy 1927-nji ýylyň ýanwar aýynyň 67-sinde dogran. Endi sen özüňe taş. Men Nurif berdi. Güýmeniňe täze degişmelerin muhapat deşik etmene geldim. Gepleşken ajatdan da eletlerler şu täze uçaşdyklar aýyraýym da o. Yok, o gepleşik olar gaýtam täze bize näçe täze adamlar gelseler, men pikirimçe güýmeniň atly gepleşik şer ýylyň 10-njy ýanwaryny güýmeniň atly gepleşigine gelen teklipler, tanqydy beýlekler okap bermeli hemde şolar oýunça maslahat geçirmeli. Mesela men 10 ýanwary belli etsem, indi 10 ýanwary sen belli etdim. Ýöne siz meselem dinleň 10 ýanwarda däl dinle däsiz. Şu meselem 2017-nji ýylda gelen teklipler bar, bir ýylyň dowamyna gelen teklipler 2018-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna seredilýär. Şimdi 2018-nji ýylyň mart aýyna çenli şol bolýan olsa iş ýüzüne geçirilýär bolýanlary. Bolmaýanlary bolanok diýip şo wagt aýdylýar. Meselem ýadan 2018-nji ýylyň dowamyny gelen tekliplere 2019-njy ýylyň 10-njy ýanwaryna seredilýär we mart aýyna iş ýüzüne geçirilýär. Näme görýäňiz? Häzir dinleýijilerimize ýanky bölük goýan değişmämi aýdyp bereň. Ondan soň değişmeleri gutarar ýazgyn edeli. Berdi sen näme işlejekmi? Tapawda işlediyse. Aylyk beýle ka bolmaz. Asman berse getmejek işim. Vallahi nädir ýöriýetiz üçin muha? Ýagny güýmeniň gepleşiginiň videosy alyp barjysy. Alyp barjysy değişmäni izleýär. Dinleň. Biziň gepleşigimize gelip şeýle maslahatlaryňyzy, tekliplerinizi bereniňiz üçin size köp sag bolsun aýdýar.
Bir muallim öz okuwçylaryna gurrun berýär. Okuwçylar, siz bilýärsiňiz, men uruşda bolan adam, uruş veterany. Şonun bir wakaja aýdyp beräýin. Ine biz Leningradda nemisler bilen açyp gördük de. Onda o taýda näme gaçdykdan olup gitdik, o Kareliýet jeňelliginden çykdyk. O taýlarda da nemisler bilen açdyk. O taýda men yaralandım. Owa. O yaralandım ama men kaçtım şu taýda. Şu ýerde okuwçylaryň biri muallimyň sözüni bölýär. Muallim, nemisler bilen atışıp bara yaralanıp kaçarınız bolupdyr. Ýoksa bar nemisler bizim owamyza getirerdi. Üç tane adam hammamda dinçalýarlar. Birden telefon jırlaýar. Alo. Dedim. Ha, koyunu alacak mı? Alayız. Pulun nerede bilýärsiň ha? Pulun nerede bilýärsiň ha? Al. Ha, al. O da sumkadadır ha. Alay. Alasın gelsin, o da mı alay? Al. Bor ediydim, bolya, sağ ol. Aha. Telefonu koyan sonam yankı adam. Oğlanlar. Kimin telefonu ay bu? Bir däli maşin magazinine varıp. Assalamu alaikum. Şu aleykümselam. Kowy adaylarınız var mı? Manga ara Ferrari versene. Dälin $500 bolan üçin ona diňe Ferrari'ň rolunu beripdirler. Bu dälim ağzı bilen maşinin sesini edip magazinen bad alıp çıkıp gidipdir. Däli zapravka varıp onun işçisine. Hey. Bak ne olur para. Biz yumuyup versene şuna. Deyipdir. Zapravkaçam gen varıp dälin gözünün öňünden elini galgadypdyr. Bet sağlık mı qaray? Ýagdaý näýle bu adamyň? Onu dälem. Men az sana maşinin aynasyny süpürdiýem. Ona benzin goýup berdiýdim. Mazarsany bir alkaş ýatyp galypdyr. Ýary gije turup görse, daş töwerek mazarlyk aňyrakda da garagul ýer gazyp görmüş. Alkaşam Gel şunu bir korkulayına. diýip özüni prosin bilen örtüp durdy. Ýankyny gorkmaga başlapdyr. Garagulun azarly da dälmiş. Alkaş beýlesine geçiwem. Garagul muňa dön sürmänler. Alkaş keýpsiz mazarstandan çykyp barýar. Hatda prosini aýyrmagam ýatdan çykarypdyr. Birden izinden garagul pil bilen kellesini urup durdy. İşte olarak da aylansan aylan olun, dervazeden çıkma. diýipdir. Bir owal ýaşuly dellekhana girýär. Dellekhanaçy Ýaşuly, Amerikan stilmi ya, lise dwalaýynmy? diýär. Ýaşuly stiliň nämedigini bilmän Lisede ay oğlum. diýär. Dellekhanaçy 5 minutda daş edýär.
Yaşlı, ayna seyredip gördü, saçı yok. Enim, ay mıdığın ağab olmadı. Her Amerikan stilingem görer hani. Uğam, Almam ağa. uymanın atı gepleşimize berden vağı ta angrıyan uğranım tamam oldu. Bu şeyleme ya. Men bugün guymanın atı gepleşinin fanatları gelen son ara bir gel değişme koyan ha. Ava, Değişme kanım dine vakti gidiyen fanatlar da onu vaktim hata etmem son. her vur mini odun çekli hem de hafaplı olmalı. Bilemem ağa kaharlanmış çayda kaharlanmak gerek hele. Ağırlanmak gerek gel olsa. Uymanın atı gepleşimizi cemrali. Oğlum ağa yankı gelen fanatlarımız ne gördün bizim esası gepleşimi dinleyen dinleyicilermiş olur mu? Ha, indi olur sana yakından yardım verecekler mi? Havamam ağa. Böyle ya da bizim Guymanın atı gepleşimizi cemralarına çaltırak. Kadırlı dinleyicilerimiz, siz Guymanın atlı gepleşimizin yeni bir sahanı dinlediniz. Gepleşimi tayarlat size ettiren Muhammed Murat Orazov. Gepleşimiz aradaki tekliflerinizi, isteklerinizi yazmak için yerite Yandex Nokotru'da poçta açılır. Biz o poçtanın nesip borsanını marta çıkaracak gepleşimizi aydarız. O kadırlı dinleyicilerimiz ona açeni bil. Şol gelen tekliflerle bolalı, şolara seyredeli. Ova, ona hoş sağ olun.